Tadırxanyň habarlary bilen Türkmenistanyň durmuş hakikatynyň arasyndaky tapawut bolmasa geçelmejegi. Şol wagtda araýatlaryň barha agyrlaşýan maliýe kynçylyklary adamlaryň barha köp bolup nowata durýan ýerleriniň birini bankomatlary azaltmak bilen çözüljek bolýany meňdeýär. Göýroglu we Berdikerbabaýew köçeleriniň bir burçunda Türkmenistan bankynyň baş edarasy bar we onun howlusyna odal 8 bankomat oturdulypdy. Emma inni olaryň ählisini söküp aýyrdylar. Türkmen häkimetleri meseleni inni şu görnüşde çözýärler diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy şu ýerden habar berdi. Bankomat ya maliýe meseleleri paýtagtda şeýle bolsa regionlarda nähilka diýen soraw dörýär. Azatlygyň Balkan sewtine habarçysynyň şu ýerden beren maglumatyna görä Türkmenbaş şäheriniň ilaty inni esli wagtary öl gazanan iş hakyny ýa-da pensiýasyny alyp bilmän közenýär. Bankomatlarda pul ýok. Nagd däl sowdanyň çäkkilligi odalam kyn ýagdaýdaky şäheriň ilatynyň durmuşyny has kynlaşdyrýar diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre köp adam şu ayın başında hasaplarına geçirilen pensiyalar ve kömek pullarını yeniden nağıtlaştırıp bilmeyer. Şeýle de habarçy pul nağıtlaştırmagyn emeli ýagdaýda goşmaça kynçylyklar arkaly hem agraldylýanlygyny gurrun berdi. Inni bankomatlardan diňe öz plastik kartyny alynmagyna degişli bolan ýagdaýyna pul alyp bolýar. Mysal üçin bank kartyny Halk Bankdan alan bolsaň, diňe şol banka degişli bankomatdan pul alyp bilýärsiň. Beýleki banklaryň bankomatlarynyň pul alyp bilmeýärsiň diýip habarçy aýtdy. Banklar hamala döwlet içindäki aýry-aýry döwletler ýaly boldy. Olar bolsa öz raýatlaryna pul berýär, beýlekilere bermeýär. Ya da bolmasa supermarketlerdäki sowda terminallar hem diňe Arskal bank tarapyndan berilen plastik kartlarda nagd däl sowda edip beýleki bank kartlaryna sowda etmeýär diýip Azatlygyň Balkannaky habarçysy aýtdy. Odal habar berilişi ýaly koronavirus aladalary bilen baglanykda bu ýyl Hazar deňdinde suwa düşmek gadagan ediligi raýatlaryň awada diýinjaly sowlawyna geçmeklerine ruhsat berilmeýär. Bu ýagdaý pul nagdlaşdyrmak meselesini hasda kynlaşdyrýar diýip habarçy aýtdy. Pul nagdlaşdyrmak meselesinde marifetinde hem ilerleme görünmeýär. Habarçymyz etraplaryň ilatynyň bu iş üçin hökman Sewit paýtagtyna gelmeli bolýanlygyny habar berýär. Häzir Mars şäherinde diňe 3 bankyň daş ýüzündäki bankomatlary pul salynýar. Olar Türkmenistan, Türkmenbaşy we Daýhan banklary bolup, adamlar pullaryny nagdlaşdyrmak üçin gije sagat 23:00-da gelip bankomatlaryň gapdalyna ýatýarlar we nowata durýarlar diýip Azatlygyň bayramallaky habarçysy aýtdy. Adamlar günne gije gelip nowat depderçesine atlaryny ýazyrýarlar. Şu nowat döldeden ýaşaýjylaryň nowaty 400-den soň başlanýar. Nowata duran adam gatkan. Şu gün 430-njy bolup nowata duran adamyň gezegi gowy bolanyna 3-4 günden ýetmeli. Her gün zordan 70-80 adam pulny alýar diýip habarçy gurrun berdi. Onun sözlerine göre agdalan 3 bankyň öňündäki bankomatlarda her gün 100den gowrak adam nowata ýazylmaga gelýär. Nowata ýazylyp öýlerine gidýänler hem bar. Ýöne köp adam gatny kyn görüp bankyň töwereginde üýüşip oturýar. Käbirleri awtologlara girip ýatsa, beýlekileri palas düşenip ýanyşyp getýär. Sosial arastaçylyk düzgünleri köplenç saklanmaýar diýip habarçy aýtdy. Nowata izaka adamlar özlerini entekler pul yetmejegini bilýär. Emma her gün ertir has köp pul sarnar. Hemmelere yeter diýen inçeçik umyt bilen köp adam garaşmagy saýlap alýar. Mätäçlik kursuny diýip nowatda duranlaryň biri habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Emma bankomata salynýan pul köpelmeýär. Nowatda duranlaryň içinde aglap maşgalasyna ýaragsyz agyr sırkyp ýatan çağanyň aýagyň bardygyny aýdýanlar hem bar diýip habarçy bir ýaşaýjynyň 3 gün bäri öýüne gitmän bankyň ýanyna öýsiz adamy ögürlendigini gurrun berdi. Pulum gutardy, nowatym 70-den sähäl ýokarda. Şu gün bir pul ýetse, 3 gün bäri ukymam alyp bilenmek. Öýde çağalarym ýynjalyp bolýanlar. Telefonumyň zaryady gutardy. Biriň öýmejan edip, diýerdigimi aýdyp beriň diýip ol adam duranlardan haýyş etdi. Azatlygyň bayramallaky habarçysy bu hili 3-4 gün öýüne gitmän, daşarda ýatyp durup ýören adamlaryň her bankyň agdyna 70-80 nagy bardygyny aýtdy. Resmi maglumata göre şu günne
Türkmenistan'ı 4.288.600 bank kartlanýan. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýtmagyna görä, bank ulgamy türkmen ykdysadyýatynyň özgörüşliklere taýýardygyny görkezýän aýna bolup durýar. Bu aýna TDH-nyň maglumatlaryndan tapawutlykda durmuş ýüzünde özgörüşlige taýýarlygyň juda pesdigini görkezýär. Emma muňa garamazdan türkmen häkimetleri geçen ýylyň Tomsundan bäri güýçlenýän düýpli nagtlaşdyrma kynçylygyna açyk düşündiriş bermeýär.